Gepleýär Azatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadarly dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 13-nji iýuly hepdäniň çarşenbe güni habarlar günlügi gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sähra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Türkmenistanda telekeçileriň döwletiň haýryna uly möçberde sirişde geçirmäge mejbur edilýändigi habar berilýär. Şunun ýaly kynçylykly döwürde watana we prezidente kömek görmek meselesini gozgapdyr. Aşgabatda hususy kärhanalarda işlän ençeme işçi öz aýlyk haklaryny eýen bir näçe aý bäri alyp bilmeýändigini aýdýar. Olum az kısakda sol 10 ise sürünmeli zähmet taky 58.000 Türkmen manadyny den. Lewap vilayetinde ýaşaýjylar daşary ýurtlara pul uratmak üçin bir näçe gün öňünden nowata durýarlar. Häzirki wagtda günde her bankyň öňünde adamlaryň köpelmegi sebäpli gündelik nowat sana ududylýar. Türkmenistanyň raýatynyň neşe we Siriýede Islam döwleti atly toparyň düzüminde söwüşmek üçin hereket etmekde guman edilip tutsak edilendigi habar berilýär. 1975-nji ýylda doglan Japarov Recep Azatoviçi Türkmenistana ekstradisiýa etmek üçin tutsak etmegi talep edipdir. Yarım saatlyk habarlar günnälik gepleşigimiziň dowamyna şu we beýlik maglumatlar eşitdirmäge synanşar. Gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş bolun. Hindistan bilen Pakistanyň arasyndaky dawaly Kaşmir regionunda protestçiler bilen polisiýanyň arasynda bolan çakmyşyklarda ölenleriň sany azyndan 30 adama ýeten mahaly 12-nji ýylda New Delhi we Islamabad biregini aýpladylar we Birleşen Milletler Guramasy asudalygy saklamaga çağrış etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon Kaşmiriň separatist liderleri protestleri we umumy iş taşlaýyşy dowam etdirmäge çağrış edendigine garamazdan ähli taraplary ýowudlyklardan gaça durmak üçin çydamlygy iň ýokary derejede saklamaga çağırdy. Geçen hepdäniň ahirinden bäri Kaşmir jülgesine dowam edýän çakmyşyklarda paraha diýilatdan 31 adam we bir polisiýa işgäri helak boldy. Bu 2010-njy ýyldan bäri regionda bolan iň ýowuz durnuksyzlykdyr. Lukmanlaryň we hökümet resmiýetleriniň aýtmaklaryna görä, çakmyşyklarda okuş kesi ýeten ýüzlerçe adama wagtynda saglyk bejergisi berilmäge synanşylýar. Resmiýetlerin berýän maglumatyna görä çakmyşyklarda 400-den gowrak adam şolsanda 100 çemesi hopsuzlyk resmisi yaralanny we ölenleriň sanynyň has hem artmagyny garaşylýar. 13-nji ýylda NATO we Orsetiyň arasynda gepleşikler geçirilýär. Moskwanyň Ukrainadaky agresiýasy babatda aladalanmalyň artmagy netijesinde NATO Warşawada geçirilen samitde özünün Günor Ýewropadaky harby goşunyny güýçlendirmek barada ılalaşany bäri Orset bilen NATO ilkinji ýerde gepleşikleri geçirýärler. Şol bir wagtyň özünde NATO agza 28 ýurduň wekilleri bilen Orsetiyň arasynda geçirilen bu duşuk 2014-nji ýylda Ukraina krizisi döräni bäri geçirilen şoňa meňdeş maslahatlaryň ikincisidir. NATO Polşa we Baltik döwletlerine 4000 çemese eskerden ibaret batalyonu uğratmak barada geçen hepde gelen karary hakda Moskwa maglumat berjekdigini aýtdy. Moskwa bolsa duşuň dowamında Birleşen Ştatlaryň raketa gorunç kalkanynyň töwekkilçilikleri we NATO'nun Baltik deňdiniň howa giňişliginde howpsuzlygy gowlandyrmak baradaky planlary hakynda maslahat etjekdiklerini ma'lum etdi. Pakistanyň polisiýasy mobil telefonu arkaly musulman dostuna masharçylykly goşgyny uğradandygy aýdylyp, Hudaýa dil ýetirmek aýplamasy bilen ýüzeýiz bolýan hristiýan adamy gözleýär. Yasir Bashir WhatsApp tilsimi arkaly goşgyny uğradan üçin Nadim James'i Punjab welaýatynyň Gujarat etrawynyň polisiýasyna şikaýet etdi diýip 12-nji iýulda polisiýa aýdýar. 30 ýaşlaryndaky James'e garşy polisiýa derňew işini gozgandan soň ol sebitden gaçyp gitdi. Pakistanyň Hudaýa dil ýetirmek baradaky kanuny 1980-nji ýyllarda kabul edildi. Bu kanuna laýyklykda günäli tapylanlar ölüm jezasy bilen cezalandyrylýar. Pakistanyň Adalet we Parahatçylyk boýunça Milli Komissiýasynyň maglumatyna görä 1987-nji 2015-nji ýyllar aralygynda ýurtda 1481 adam Hudaýa dil ýetirmekde aýplanypdyr. Orsetiyň Dağıstan regionunda bolan avtobus helakçylygyna azyndan 9 adam öldü we başga onlar çaty yaralandy. Dağıstanyň Içeri işler ministrliginiň 13-nji iýulda beren maglumatyna görä, Kavkaz Respublikasynyň
Tarmovka etrafındaky Talovka Tarmovski owasynyň golayyndaky Mahachkala Astrakhan asfalt ýoluna bolan ýol helakçylygynyň soň başga da 27 adam kesilhana yerleşdirildi. Resmiler awtobusda 33 ýolagçynyň bolandygyny aýdýarlar. Dağıstanyň saglygy saklaýyş resmileri ýol helakçyligi netijesinde yaralananlaryň arasynda 4 çağanyň hem bardygyny belleýärler. Orsiýetiň, Iranyň we Azerbaýjanyň prezidentleriniň öňümüzdäki ay Bakuda gepleşikleri geçirmegini araşylýar. Iranyň Daşary işler ministriniň ornwasary Ibrahim Rahimporuň 13-nji ýylda beren maglumatyna görä, Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin we Iranyň prezidenti Hasan Rouhani 8-nji awgustda Azeri paýtagtynda Ilham Aliýew bilen duşarlar. Hormatly dinleýijiler, siz şu sagatyň käbir möhüm habarlar bilen tanış bolňyz. Gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň başlygy Aleksandr Dadaýew ýurduň iri we orta derejeli biznesmenleri bilen ýörüýte duşuk geçirip, kynçylykly döwürde watana we prezidente kömek bermek meselesini gozapdyr diýip, Türkmen inisiativasy topary ýurt içindäki çeşmesine salgylanyp habar berýär. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiativasy topary ýurt içindäki çeşmesinde salgylanyp Türkmen telekeçileriniň döwletiň haýyryna uly möçberde serişde geçirmäge mezur edilýändigini habar berýär. Bu ýagdaý Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolan iş adamlarynyň hem käbir tasdiklady we telekeçileriň meýletin mezuri ýagdaýda döwlete serişde geçirmeginiň öňräkden gelýändigini aýtdy. Mana öňräkden gelýändigine kanal mundan bir ýyl olarym gonaý genekellerde gadandyňdan plan sany Aşgabat şäher hakimliginiň büdjetine geçirýärdi, plan banka geçirip döwlet haýyryna diýilip. Şol kim bir ýokarrak diýildi berýän bolsa. Ma'lum bolýar, Türkmenistanyň prezidenti hökümet maslahatlaryny dünýäde energiýa narhlarynyň ardanlygynyň Türkmen ykdysadyýetyne hem täsir ýetirendigini boýun alýar. Emma muňa Ramazan ol kanunyny ilat üçin gödeginde tutulan ýeňillikler saklap galmak, planlaşdyrylan sosial programmalary durmuşa geçirmek wadatyny hem berýär. Türkmen inisiativasy toparynyň yerli çeşmesiniň berýän maglumatyna görä, prezident Berdimuhammedowyň 8-nji ýylda Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň agdalary bilen geçiren duşçugyna hem şu gurrunlar gaýtalanypdyr. Şol duşçukdan 2 gün soň bolsa, Senatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň başlygy Aleksandr Dadaýew ýurduň iri we orta derejeli biznesmenleri bilen ýörüýte duşuk geçirip, şunuň ýaly kynçylykly döwürde watana we prezidente kömek bermek meselesini gozgapdyr. Aýdylmagyna görä, bu duşuga gatnaşmaly biznesmenleriň sanyny hutda Daýewiň özü düpdir we olaryň her biriniň görkezden bank kasabyna 100.000 Amerikan dollary möçberine serişde geçirmegini talap edipdir. Emma bu serişdäniň anyk näme üçin soralýanlygy belli däl. Şu aralykda döwlet telewizionyny 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýa öýünlerine kömek üçin raýatlaryň bir näçe aýlyklaryny döwletiň haýyryna geçirmeklerini çağırışlar hem eşdildi. Eger ýatlasak, mundan 6 aý çemes odal Aşgabatda geçiriljek Aziýa öýünleri bilen baglykda meýletin ýardam etmek hereketine goşulmak barada ýörüýte maslahatlar soň bolsa umumy ýygnak geçirildi. Adatlyk radiýasy bilen adynyň aýdylmalygy şertinde gurulýan telekeçi meýletin kömek etmek ýagdaýynyň her firmanyň dünýäli başyna bardygyny, emma bu arada hiç kimiň açykçan gurrun etmejekdigini, sebäbi adamlaryň iş mümkinçiliklerini ýitirmekden gorkýanlygyny gurrun berdi. Aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň biznes merkezinde bir ay odal bolan duşçukda käbir telekeçiler döwlete geçirilmegi talap edilýän hirişdäniň soň ýygyna gaýtarylmak ähtimallygy ýa-da onuň salgyt tölenini hasaba alynmagy we beýleki ýeňillikleri barada soraw beripdirler. Emma bu soraga hiç ýyl kepillik ýok. Emma diýilen hirişden geçirmeseňiz, kislorodyňyzy keser. Bizde şeýle mümkinçilik bardygyny bilýänsiňiz diýilen jogap berilipdir. İkinci tarapdan adyny aýtmalygy soran yerli biznesmeniň aýtmagyna görä, döwlet Senatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň agdalaryna belli bir iş şertlerini öredýär. Olary döwlet banklarynyň ul maliýe firişdelerini almagy ruhsat berýär we bu şertlerden peýdalanýan firmalaryň eýeleri döwletiň öňe sürýän talaplaryna boyun bolmaly bolýarlar. Emma muňa garamazdan soňky döwürde dürli ýagdaýlar sebäpli işgärlerine aýlyk tölemäge gurby etmeýän firmalaryň köpelýän barada habarlar çykýar.
Şonuň bilen urwatda soňky günler Türkmenistanyň senagaçylar we telekaçylar birleşigine agda bolup durýan firmalaryň ýurdun banklarynda türkmen manatyny daşary urt valyutasyna çalyşyp bilmeýänlikleri aýdylýar. Mundan öňe 15 firmanyň türkmen manatyny Amerikan dollaryna çalyşyp daşary ýurtlardan haryt getirmek mümkinçiliginiň bolanyny aýdylýar. Emma bu ýagdaýyň gurrun edilýän $100,000 kömek we kislorod kesme kaýbaty bilen baglylygy ýa dälligi belli bolmany galýar. Kardeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu barada gören eşitlenleriňizi ýa-da pikir araşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Şeýle-de gaderly dinleýijiler, aýdylmagyna görä türkmen telewizionýasynda Aziýa oýunlary münasibetli raýatlaryň bir näçe aýlyk gazanjyny kömek fonduna geçirmeklerine çağırş edilýär. Şuň ýerden biz okuyjylarymyzdan siz bu çağırşa nähil araýarsyňyz? Ýagny siz bu meselede kömek etmeye isleglim diýip soradyk. Häzir okuyjylarymyzyň bu soralara galdyran jogaplarynyň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Nazaret atly okuyjymyz Gözel Şaulywanyň özü islen fondunu döwleti geçiräýsin telewizionda çykyş edip muht işläliň diýen olup eline pil alyp işleme aladan wamy. Size bir jaý ýer depdirip bolsa men 4 ay muht işläp berjek diýip öz ýazan tesvirini belläpdir. Özüne ato diýip tanadan ýene bir okuyjymyz ýok diýip gysgaçyk öz garaýşyny ýazypdyr. Romik atly beýle okuyjymyz bolsa Türkmenistan munam etdi. Näme diýeýin, halk näme etsin diýen soragy bilen öz tesvirini jemläpdir. Başga bir okuyjymyz bolsa Türkmenistanda bary ýok 5 million ilat ýaşaýar. Ýurdumyz bolsa gaz gorlary boýunça dünýäde 3-nji ýerde. Şeýle baý ýurt üstesine de ilat sanda az. Bu gazdan, paxtadan, buğdoydan, nevitten gelýän pullar nirdeke? İller 1 milyard halkyny ekläp öter. Sen 5 milyonu bakyp bilmän gaýtam halkdan soraýan. Diýip öz tesvirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň efirden maglumatlarymyz barada öz pikir araşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi adatxabar.com web-saytymyza syýahat etmäge çağırýas. Web-saytymyzda Türkmenistanyň garum.info.org proxy saytlary arkaly girip bilersiňiz. Şeýle-de gepleşigimiziň şu bölüminde ýatladysymyz ele ýaňy okan tesirlerimiz okuyjylarymyzyň öz garaýşlarydyr. Aşgabatda hususy kärhanalarda işlän ençeme işçi öz aýlyk haklaryny eýen bir näçe aý bäri alyp bilmeýändigini aýdýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary bilen habarlaşan Ustad injener Sırly Mukam Ustad we diýär hususy kärhanalarynyň 10dan gowrak işçisiniň aýtmagyna görä, olary dürli ýerlerde çeken zähmetler üçin umumy ölçüde 75.000 türkmen manadyna barabar bolan aýlyk haklary berilmeýär. Biz bu barada doldurak maglumat almak üçin Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugayf bilen söhbetdeş boldyk. Aşgabat şäherinde ýerleşýän Ustad injener atly kiçik kärhanada geçen ýylyň awgust-sentýabr aýlaryna 3 işçi işläpdir. Olar Ustad injener kiçik kärhanasynyň awazada alyp baran guruluşy işlerine gatnaşypdyrlar. Ine şol iş hem geçen ýylyň sentýabr aýyna tamamlanypdyr. Aradan 9 ay geçenem bolsa şol 3 işçi özüniň zähmet hakyny alyp bilmeýänligini aýdyp diýenler. Şo 3 işçi Ustad injener kiçik kärhanasynyň tölemeli zähmet hakynyň meçhuri 17.000 türkmen manadyny den. Şu kiçik kärhana bilen bagly ýene-de bir ýagdaý bar. Şu kiçik kärhanada Lewap vilayatynyň Haraj etrafyndan gelen 10 oglan 16-njy ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna işläpdirler. Olar paýtagtyň mir etrapçylaryna jaýlaryň başyna mermere meňzeş alfagon diýilen plastik plitalary oturdupdyrlar. İşin tamamlanan bäri eýem 2,5 ay geçenem bolsa Ustad injener kiçik kärhanasy şol 10 işçiniň zähmet hakyny tölemän gelýär. Olam az kuşlatda şol 10 işçi törenmeli zähmet haky 58.000 türkmen manadyna den. Mar vilayatyna hasabalynan edara ofisem Marda ýerleşýän Sırly Mukam atly kiçik kärhanada Ustad injeneriň ekipajy bir kiçik kärhanada geçen ýylyň sentýabr, dekabr aýlaryna ýani 4 aýlap paýtagtyň Gagarin prospektine guruluş işlerini alyp barypdyr. Şo ýerde işlän işçileriň ençemesine
Hufanım 3 tane işçe rahmet hakkını şunu çelli tölemeyen geliye 3 işçe verilmeli 5.000 manat. Häzir bunu çelli berilen ok tekrar. Aman Murada, işçiler kärhana resmilerine yüzlenip öz aylyk haklarynyň näme sebäpden berilmeýändigi bilen gyzyklananda olary näme jogap berýärler? Ki kärhanalaryň ady bolaryň özüniň alyp barýan işi başga da bolsa olaryň berýän jogaplarynyň ählisi birmeňdeş jogaplar diýip aýdýarlar. Şol durly kärhanada işlän olarlar. Ählisiň diýäni biz bitiren işimiz üçün entek bize şol işi buyuran edaradan, häkimlikden, ýene gaýrydan almaly pulumuzy alyp bilemdik. Şonu alan neslimde siz bilen hukman hasaplaşar. Katı arkayn bolun sizin rahmetinizi koydurmersi. Türkmen çaylarında pamuk bilen damaklarını çalıp töre koş edip izlerine uğrayalar. Tekrar. Aman Rada, şu agdan hususy kärhanalaryndaky işgärleriň ählisi aylyk hakyny alyp bilen oklarmyşmy ýa-da şu diňe siziň bilen habarlaşan işçileriň aylyk haklary berilmeýärmişmi? Men bilen habarlaşan işçi olanlaryň şerki rahmet migrantlarynyň maňa gurrun bermegine görä özünün zahmet hakkını alıp bilmeyen adamlar, yani şol kiçik kärhanalarda işlerler juda köp. Ýöne olardyň özleriniň şunça algymyz bar diýip aýtdylar. Biz ýaly şol kiçik kärhanalardan algyly işçilerin sany oğullarça belki yüzlerçe diýip aýtdylar. Hemme kişem şol berilýän hoş wada ananyp ýa-da bolmasa bir sözünü geçirmelerine geçirip bilmeyen şeydip yaşap görürler diýip bolar gurrun berýärler. Yerli ýazyjy we synçy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Azatlyk radiosu Ussat injener Sırly Mukam Ussat we diýer hususy kärhanalar bilen habarlaşyp bu barada maglumat almasy inançdy. Bularyň arasyndan bir hususy kärhananyň jogapkär resmisi işçilere aýlyk haklarynyň wagtynda berilmeýändigini tasdiklady. Ýöne türkmen resmisi işçileriň aýlyk haklarynyň may aýyna çenli berilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Gepleşigimizi Lewap vilayatynyň gelip gowşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Şunlar Lewap vilayatyna daşary ýurtlara pul uğratmak isleýän adamlaryň sanynyň köpelýänligi, olaryň bir näçe gün öňünden nowata durýanyny habar berilýär. Nowata duran adamlaryň sanawyny banka elýän adamlaryň özleri düzüp bankyň işgärine tapşyrýarlar. Şol sanawa görä talon berilýändigi aýdylýar. Bu barada Lewap vilayatyna habarçymyz Röwşen Çaryw has dolarak maglumat berýär. Türkmen awadyň banklarynyň daşary ýurtlara pul uğratmakçy bolýan adamlaryň sany köpelýär. Häzirki wagtda şäheriň banklarynyň öňünde eli kagazly daş töweregine üşenleriň adyny, familiýasyny ýazýanlar ýa-da elleri dokumentli papkaly adamlar agaçlaryň ýa-da jaýlaryň kölekesinde oturanlar. Bularyň hemmesi daşary ýurtlara pul uğratmak üçin öz gedegine garaşýan adamlardyr. Bu görnüş Türkmen awadyň banklarynyň öňündäki soňky hepde adaty ýagdaýa ugruldy. Häzirki wagtda günde her bankyň öňünde adamlaryň köpelmegi sebäpli gündelik nowat sanawy düzülýär. Bu sanawy banka gelýän adamlaryň özleri düzüp bankyň işgärine tapşyrýarlar we soňra şol sanawy görä talon berilýär. Bank tarapyndan pasport bilen berilýän we nowat talon diýilýän ýönekey kagazjykdy müşteriniň ady we gelmeli günü ýazylýar. Bu talonlary almak üçin nowata durmana adamlar gijeden ýa bolmasa-da daňdandan bankyň öňünde toplanýarlar we bu sanawdaky adamlaryň gündelik 300-den geçýändigi aýdylýar.
Berliän talonda müşterinin gelmeligini her banka wara ütgeýär. Meselem Türkmen Türk bankynda soňky nowatlara wara berilen talonlarda müşterilerin nowatynyň iň ýakyn güni 19 iýul diýilip görkezlipdir. Ýagny adamlar tasbir hepde öz nowatyna garaşmaly bolýarlar. Emma bankyň önünde üşüp duran adamlaryň aýtmagyna görä agzalyan bankyň berýän talonundaky nowatlar şäheriň içinde iň amatly nowatlaryň biri diýilip hasaplanylýar. Türkmen Awadyň Garagum Täzirçilik bankynda bolda talonlar häzirki wagtda 8 awgust üçin berilýär. Banklaryň içinde daşynda bu nowatlaryň emele gelmeginiň esasy sebäpleriniň biri aýdylmagyna görä daşary ýurtlara diňe Western Union'dan pul ugradyp bolýanlygy bilen bagly. Emma soňky günlerde Western Union'dan pul ugratmagyňda hem emeli suratda kynlaşdyrylýandygyny bankyň duran adamlardan eşitmek bolýar. Her gün burada çykarýarlar, günde bir kynçylyk, bir giden dokument toplamaly, soňra bolsa nowata durmaly. Şunçan kynçylyklardan soňra iwerýän puluň aýda bir gezek we $1000 geçmeli däl diýip 40 ýaşlaryndaky Türkmen awatly Anwar Adatlyk radiosyna beren gurrunynda aýdýar. Banklar müşterileri irden saat 9'dan ta öýlen saat 4'e çelli kabul edýärler. Emma bankyň bir günüň dowamında bary ýogy 40 ýa-da 50 sany müşteri hyzmat edip ýetişýändigini aýdýarlar. Müşterilerin beýle az sanlysynyň kabul edilmegi bankyň içki kompýuter ulgamynyň baglanşygynyň käte ýitip gidýänligi ýa bolmasa pes işleýänligi bilen ulgama hiç ýeli maglumat girdip bolmaýanlygy bilen düşündirilýär. Onsoň müşteriler tä baglanşyk gaýtadan saýlanýança garaşmaly bolýarlar. Bu ýagdaý has hem Türkmen Awadyň banklaryna etraplardan gelýänler üçin kynçylyk döredýär. Men halastan gelen günüm nowata durdum. Soňra 10 günden bellenen günüme geldim. Emma bankyň kompýuterlary işlänok diýip hiç ýeli pul geçirip bolmady diýip 30 ýaşlaryndaky Begümrad aýdýar. Begümradyň kyýaly ýagdaýa düşüp öz nowatyny wagtynda gijikdirenler bank tarapyndan talap edilýän dokumentleri ýene de täzeden düzeltmeli bolýarlar. Käwür müşterileriň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, soralýan dokumentleriň alynan wagtyndan 10 gün geçdi, bankalar kabul etmeýän şol dokumentleri täzeden getirmegi talap edýär. Ýogsa da büdjet edarasynda aýlykly bir ýerde işleýänler näçe kynam bolsa bugalteriýadan ol talap edilýän girdeji kagyzyny alyp bilýän de bolsalar, mal sewdasyny edip girdeji alanlygyň baradaky dokumentleri arçynlykdan ýa-da veterinar gullugundan täzeden almagyň kyn işidigini aýdýarlar. Häzirki wagtda Western Union arkaly pul geçirme hyzmatyny Türkmen Awadyň Senagat Türkmen Türk, Garagum Türkmen Waşýaly täzirçilik banklary we bölümleri alyp barýarlar. Habarçymyz Röşen Çaryfyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň raýatynyň Neşeve Siriýada Islam döwleti atly toparyň düzümine söwüşmek üçin hereket etmekde guman edilip tutsag edilendigi habar berilýär. Ursiýet mediasynyň häzirki wagtda deslapky tutsaglykda saklanýan Türkmenistanlynyň işi barada çap eden maglumatlarynyň mazmunyny kärdeşim gözellen dinläliň. Ortiýetde bir kanun neşe dolanşygy bilen baglylykda halkara derejesinde gözlenýänligi aýdylýan türkmen raýaty tutsag edildi. Ortiýetiň federal howpsuzlyk gullugynyň Twer regiony boýunça darasynyň geçiren operativ gözleg işleriniň netijesinde tutsag edilen Recep Japparowyň Siriýadaky ýaragly konfliktde Islam döwleti toparynyň tarapynda söwüşmek üçin pul toplamagy tynanşanlygy barada maglumatyň barlanmagynyň netijesinde kanun goraýjy organlaryň üns merkezine düşenligini regional habar beriş serişdeleri habar verdiler. Islam döwleti topary ortiýetde gadagan edilen guramadyr. Media maglumatlaryna görä 2014-nji ýylda Interpol'un baş sekretariaty ýüriti bildiriş ýaýradyp guramanyň ähli gatnaşyjylarynyň 1975-nji ýylda doglan Japparow Recep Azatoviçi Türkmenistana ekstradisiýa etmek üçin tutsag etmegi talap edipdir. Türkmenistan Interpol guramasynyň 2005-nji ýylyň sentýabr aýyndan bäri agdaty. Şeýrede 2002-nji ýylda Tarjok şäheriniň sudunyň Recep Japparowa Ortiýetiň Jinaýat kodeksiniň zorlamak baradaky 131-nji maddasynyň 2-nji böleginiň W punktuna laýyklykda günä bildirilip onuň 6 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilenligi aýdylýar. Bu barada Tvergrad.ru neşri habar berýär. Regional media maglumatlary Japparowyň tutsag edilen wagtynda onuň ýanynda Özbegistanyň we Kyrgyzstanyň galp sürüjülük şahadatnamalarynyň tapylanlygyny hem habar berdiler. Glawny regionalny atly neşriň maglumatynda Recep Japparowyň tutulan pursadyny görkezýän operativ video ýazgysy hem ýerleşdirilipdir.
Käbir maglumatlarda Japarowyň Türkmenistanyň Daşoğuz welaýatynyň ýaşaýjysydygy aýdyldy. Tver şäheriniň Moskowski etrap suwdunyň 2016-njy ýylyň 2-nji iýulynda çykaran kararynyň esasynda Recep Japarow bir aý möhletli detlapky tutsaxhanada saklanýar diýilip, häzirki wagtda prokuratura organlarynyň Recep Japarowy ekstradisiýa etmek boýunça işe başlamak çäresini geçirýänligi barada Orsiýatyň habar beriş serýisleri habar berdiler. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleşigimizi goňşy Owansana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň Darkat etrawynyň tas ähli territoriýasyny diýenýäli söýüşçüleriň basyp alanyny habar berilýär. Maglumata görä bu ýerde dowam edýän çakmyşyklar derarly ýerli ilat etrapdan gaçyp çykmaga mejbur bolýar. Bu barada Owansana habarçymyz Şamerdanguly Muradynyň taýýarlan maglumatyny bilelikde diňläliň. Takhar welaýatynyň Darkat atly etrawyny mundan 7 aý töwerek öň jeňçiler basyp alypdy. Darkat etrawynyň köp ýeri ýene jeňçileriň iýeçiligine geçipdir. Darkat etrawynyň ilaty häzir gaçyp çykýar. Jeňçiler asuda ilata gysyş görkezýär. Darkat etrawynyň bir ýaşaýjysy Nizameddiniň aýtmagyna görä, etrawyň merkezini jeňçiler basyp alypdyr. Etrawyň diňe 4 obasyna döwlet güýçleri kontrolluga edýär. Onu hem jeňçiler gabap alypdyr. Garadepede ýerleşen awgan güýçleri ençeme gün bäri jeňçileriň gabawynda galýar. Biz hem etrapy terk etmäge mejbur bolduk. Etrapdan gaçyp çykmagam ýeňil işdel. Sebäbi Darkat etrawynyň daş töweregi suw bolandan soňra oňa bargel etmäge gury ýerden ýol ýok. Gäme arkaly halk etraba gatnaw edýärdi. Gämelere de häzir jeňçiler gözegçilik edýär diýip Nizameddin gurrunmerdi. Darkat etrawy Amydary arkaly Täjikistan bilen çäkleşýär. Etrawyň çar tarapyndan suw akýar. Etrawyň halky iki derýanyň ortasynda ýerleşen adada ýaşaýar. Etrawyň böleki bir ýaşaýjysy Wahidullanyň aýdyşyça jeňçileri Darkatdan gowy çykarmak üçin döwlet çäre görmelidir. Owalar jeňçilerden arasalanmalydyr. Darkat etrapynda jeňçiler höküm sürýär. Halky gynamalara duçar edýär. Hökümet güýçleri diňe Garadepe sebitinde ýerleşýär. Ol hem jeňçileriň gabawynda. Awgan güýçleriniň harby postlaryna jeňçiler günde hüjum edýär diýip Wahidullah belledi. Darkat etrapynda awgan güýçleriniň harby bazasynyň gabawdydygyny ýerli resmiýetler tasdiklady. Darkat etrapynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmegiň gödüňünde tutulýandygyny Takhar welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Nurmuhammed Hekimi Azatlyk radiosyna aýtdy. Darkat etrapynda howpsuzlyk şertleri kän gowdal. Etrapda talep söwüşçileri ýerleşdi. Ýöne Darkat etrapynda howpsuzlygy üpçün etmek üçin hem alada edilýär diýip general habar berdi. Darkat etrapynda daşary ýurtly militanlaryň hem hereket edýändigini komandir ma'lum etdi. Takhar welaýatynyň 17 etrapy bar. Welaýatyň 5 etrapy Täjikistan bilen serhetleşýär. Gökçe derýasynyň kynarynda ýerleşen sebäplerde neşe gaçakçylarynyň güýçliligini Takhar welaýatynyň hakimi Muhammed Yasin Ziya nagtady. Jeňçiler bilen neşe mafiýasynyň arasynda gysnyşykly gatnaşygyň bardygyna hakim öňe sürdi. Awganistanda uly mukdarda neşe maddasy öndürilýär. Neşe biznesiniň jeňçi toparlar ummasy gazanç edýär. Awgan neşesiniň belli bir bölegi merkezi ady ýurtlary arkaly gaçak edilýär diýip bilermenler aýdýar. Şämerden Ulum Rady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz.
Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip gotorýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.